Essalawmaleýkim aýdym-saz äleminiň muşdaklary! Biziň estrada aýdymçymyz Yhlas Öräýewiň täze döreden Akbike atly şekilli aýdymy işlenip düzüldi. Şu aýdymyň sözleriniň awtory, Yhlas Öräýewiň muşdaklarynyň biri bolan Mary welaýatyndan Maksat agamyzyň haýyşty boýunça ýerine ýetirildi. Geliň mähriban tomaşaçylar şu şekilli aýdyma ähliňizi tomaşa etmäne çagyrýan. Şu ýerdir-da elbet. Hemme ýerem-ä ýapykmyň? Adamam! Maşyna ba özem ba bolmaly-la. Ýapyk. Bu-da ýapyk. Açyk eken-a-ow. Döwlet aga! Döwlet aga! Ow! Agamjan bärdemaý sen? Bärde, bärde. Salowmak Döwlet aga. Waleýkim esselam. Gowmy ýagşymy ýagdaýlaryňyz? Ýagşy, ýagşy. Armada. Bar bol, bar bol. Bar bol Mekanjan. Gowmy ýagdaýlaň? Ýagşy, ýagşy. Gowmy Döwlet aga? Baraýyn özüm ýanyňa. Salowmalik. Waleýkim essalam. Ýagşymy ýagdaýlaň? Ýagşy, Mekanjan armada. Nähili ýagdaýlaň? Gowmy, ýagşymy ýagdaýlaň? Mekanjan gelýäňmi Hawa, hawa, Aý, gelýän. onda o taýdan biri gygyrýar, Döwlet aga diýip görüp otursam, sen ekeniň ha. Hawa, Döwlet aga. Tüweleme, akja köýnek dagda geýipsiň. Aý, hawa, geýdik Döwlet aga, geýmesin ha. Ýöne ýüzüň salyk ýaman. Haý, Döwlet aga, sen sorama, men aýtmaýyn. Aýt, aýt, aý, näme boldy ho? Bir gürrüň bar, Döwlet aga, ýöne işläp ýören eken-dä sen. Aý, zyýany ýok. Hany, ýör onda gürrüňiň bar bolsa baraýly şeýle. Ýör, Döwlet aga, ýör. Habardar bol, habardar. Hop, berekella. Ýör hany, ýör. Birine aşyk boldum, gowy gördüm. Şeýlemi? Hawa, aý, o-da edenak maňa bara. Edenak? Hawa. Etdirer saňa. Ýöri. Otur balym. Etdirer, etdirer. Oturaýyn Döwlet aga, oturaýyn. Aýdyber. Döwlet aga, men bara bir gyzy haladym. Görüp. Ha, bir gyz haladym. Hawa. Hawa. Ony Döwlet aga görseň bara, bir göremde aşyk boldum-da. Äý, her kim şeýdip aşyk bolýar-da, how, Mekanjan. Aý, tüweleme näme? Onnoň nememi, näme, menden näme kömek gerek? Döwlet aga, şony näme etsek bolar karaý? Näme, nämäni? Şol gyzy nädip men bilen gepleşdirip bolarka? Döwlet agaň ýaşy ondan geçendir-ow. Ýöne şeýle-de bolsa men saňa bir maslahat beribiljek ýöne. Han, näme maslahat ber Döwlet aga? Sen mara ol gyza goşgy düzmeli. Dogry aýtýaň Döwlet aga. Dogry. Ýöne goşgynam näme düzýän adam düzmeli la o. Gyjaga da tora. Menem mara Döwlet aga. Şo goşgy üçin geldim da ýanyňa. Ha, şeýlemi? Hawa, goşgy üçin. 4-5 sany çyrşak goýarsana Döwlet aga. Daş daýy. Hawa. Meň ýöne iş aladam da köp Mekanjan. Aý Döwlet aga, ony alada etmesene. Özüm işlärin. Sen ýatsaň boldy. Ha, sen ony neme baglara zatlara seretmeli la. Hawa. Sen özüň işlejek. Etjek etjek Döwlet arkaýyn bol ony. Onda men häzir galam bilen kagyz Ýok, otur Döwlet aga. Mende bar ýanymda. Ýanyňdamy? Ine. Bä, taýynlanyp gelipsiň. Taýynlanyp geldim Döwlet aga. Ha, neme şu otur ýör, otur, otur. Bally, menem bar şu ýaş döwrümde bar birine bir aşyk boldum. Birine bir aşyk boldum. Görseň bara, seňkiden owadan diýeni. Meňkidenmi? Onuň bara, menem şoňa goşgy ýazdym. Hawa. Özüm goşgy düzdüm, goşgy aýdyp berdim. Hawa. Şeýdip, onuň näme bi bi Mekanjan söýgi diýilýän zat bara. Söýgi diýilýän zat ýaman inçe zat. Döwlet aga. Hä, wiý, hawa, goşgy diýdiň-ow. Işiň haýsyndan başlaýyn Döwlet aga? Sen bar-a inim, ol ýannaklary görýäňmi? Hawa, görýän, ho-ony. Şo ýannaklary ýaýratmaly-la. Şol neme, mala bermek Boldy, üçin. boldy Döwlet. Arkaýyn Bar sen bol, gaýrat boldy. et onda. A, daş boldy bula. Döwlet aga, goşgudan näme habar? Uý, goşgyny ýazaýyn, ýazaýyn. Sen bulary ýaýradyşdyr. Boldy, boldy. Men häzir aňyrda ýazaýyn. Boldy, boldy, gaýrat et Döwlet aga. Ýaz Döwlet aga, ýaz. Döwlet aga, goşgudan näme habar? Goşgyň, goşgyň men indi häzir çyrşap alýan. Nesip edenden iki söz ýazdym. Işler-ä bolandyr Döwlet aga. Waý, bo, işler boldum diýip, iş gutaranok a entek. Mekan, indi görýäňmi, ekinjigimi, teplissamy? Hawa. Şoň içindäki otjagazlar aýry boldy. Boldy Döwlet aga, sen ýatsaň bolýar. Ho, daş ederin men. Boldy, gaýrat et Döwlet aga. Öz işim şola. Habardarja bolar Mekan. Boldy, boldy. Miwelere basyşdyraýma ory. Daş etýän Döwlet aga, ýat sen. Işle, işle. Işlän ölmez-de, iýgren öler diýipdirler. Tüweleme. Hezil bolgaý bula. Döwlet aga, işleýän, işleýän. Işläber, işläber. Işleýän, işleýän Döwlet aga. Işleýän Döwlet aga, işleýän, ýat sen, ýat. Uf, öldürdü. İşleyen Döwlet aga, işleyen. Ýaz sen, ýaz, ýaz. Aý! Degme! Ýok Döwlet aga. Bişipdir-de iki sanjagy. Bişen zat kän näme? Ýaz sen, ýaz Döwlet aga, ýaz özüm işleýän, alada etme muny. Ýazyp otyryn how, ýazyp otyryn. Boldy Döwlet aga, boldy. Bolup gelýär. Gutart diýseňem bolýar. Döwlet aga, nätdiň? Nätdi? Nätdiň Döwlet aga, boldumy? Paçti bolup barýar bolup. Bolandyrla işler Döwlet aga, hawa. Ha, o ekini bolduňmy? Hawa, hawa etdim Döwlet aga. Ýöne o bilen iş gutaranok da Mekanjan. Ha! Mekan, ol aňyrda köşek bar-a köşek. Hawa. Şo köşejige de bir suw körkezip gaýtsana. Bolýa, bolýa Döwlet aga. Ýat sen ýöne. Men goşgy ýazýan. Boldy, boldy Döwlet aga, gaýrat et. Bulaý hezil bollaý. Bar bar bar. Boldy boldy Döwlet aga. Döwlet aga bolandyryn. Hey tüweleme. Han gelen märik ol duran agaçlary görýäňmi? Hawa hawa Döwlet aga. Şol çepdäki agaçlary saga jaýlaşdyr bolýamy? Bolýa bolýa. Bar. Haý tüweleme. Haý. Haý. Hezil bolaýdaý bula. Bar bar Mekanjan. Şu agaçlar beýle okla. Hudaý berse guluna getirip goýar ýoluňa diýipdirler. Muňa bir zatlar çyrşaýyn men. Döwlet aga bolandyraý işa. Ýadadyňmy Mekanjan? Ýo ýo ýadamok. Ýadamaly däl-ow, ýadamaly däl. Ýöne iş gutaranok-da entek. Hä! O towuk ketegi görýäňmi? Hawa. Tawugyň içinde ýumurtga barmy? Bar Mekanjan görsene. Gellejeňe bir ýumurtga çykjak. Bolýa bolýa Döwlet aga. Ýaz sen. Goşgumy? Ýazaýyn ýazaýyn. Bolýa bolýa Döwlet aga. Ýok eken Döwlet aga ýumurtga. Bolaýmalydy. Bolýa gel hany. Ýok ekenmi ýumurtga? Ýok eken Döwlet aga. Bolaýmalydy. Goşgy nätdiň Döwlet aga? Goşgy barýa ýöne, entek iş gutaran aga. Döwlet aga. Ow. Men gutaryp barýan iş gutarmasa-da. Gutarma how, gutarma. Gaýrat et-a, rehmiň inasyn. Bolýa Mekanjan. Onda bar-a, ine seň dört bent goşgyňa taýyn. Sen indi bar-a muny, Yhlasy bilýäňmi bagşy? Yhlas bagşymy? Öräýew. Hawa, Öräýew. Şoňa bar meň adymdan. Hawa. Döwlet dädem ugratdy diý. Boldy. Şuny diý, aýdym edip ber diýip ugratdy. Boldy, boldy Döwlet aga. Bar. Sag bol Döwlet aga. Bolýa. Taňry ýalkasyn. Berekella. Tüweleme howlyna gül ýaly etdi bi. Goşga bolla indi. Bolýa Döwlet aga, sag bol, Taňry ýalkasyn. Daway daway. Ahyr aldym aý goşgyny. Sag bol Döwlet aga, Taňry ýalkasyn. Ha, bolýa bolýa bolýa. Döwlet aga. Aý bar gitsen indi boldy da how. Tüweleme muň özi. Howlyna gül ýaly etdi. Hä, seniň. Öýem pülsos satmalydy da. Pol, polam süýküşe gitdi şula. Aý indi çaý içeýli. Tüweleme daş boldy. Gitdim oýa ýürege düşgünç. Barýar-ow. Aý, aşyk oglan diýsene. Bolýa. Seni görmesem-de, söýgi duýmasam-da, Golaý bolmasaň-da, söýdürdiň, söýdürdiň. Arman daşda ara, ýürek para-para, Geläý haly sora, söýdürdiň, söýdürdiň meni. Agam salowa. Walik salam. Gowumy ýagşymy agam ýagdaýlaň. Işläp Hawa, ýörmüň Hudaýa şükür. sagama. Agam haýyş bilen geldim daýy ýanyňa. Hä gel. Men bir gyzy söýýän agam. Hawa. Ýöne o-da meni söýenakda. Indi? O Döwlet Mollaýew bar-a, şahyr. Hawa. Şol iberdi ýanyňa. Oňa goşgy düzdürdim. Oňarypsyň. Agam goşgy düzdürdim-de düzdürdim ýöne oň işi gutarmady. Men gutardym agam. Aý nätdiň-aý? Hawa. Gaýrat et agam, şuny görüp beräý-dä, aýdym edip beräý-dä agam şuny. Wah inim. Wagtym ýok. Agam bolýa beý diýmäýdä agam haýyşt gaýrat et agam. Hany göreýin muny. Gör agam oka oka agam. Inim işim kän. Agam beý diýmäýdä haýyşt aýdym etip beräýdä gaýrat et agam bir täzeden okasana agam sen. Öýlensem bolýa toýuma seni tutjak agam. Aý öň şeý diýmeli-la. Sähedem saňa bagly agam. Öň şeý diýmeli. Gel-ä daş etýäs-ä muny. Boldy agamjan gaýrat et. Ýene-de biz. Gördüm seni ýol ötende, Näz bilen gara öteňde, Söýgi ody ýandy mende, Wah şondan bäri Akbike. Taryp etsem seň görküňi, Aldyň elimden erkimi, Beýan etsem şu durkuňy, Jennetiň hüri Akbike, Akbike. Akbike söýýän Akbike. Akbike. Как же долго искал тебя, яркая звездочка, зайка моя Буду смотреть на меня навсегда Эти глаза, только эти глаза Каждую ночь мысли круче Словно звезды мы будем ярче Пусть не приходит грусть и печаль Твоим глазам, только твоим глазам Грустно, где же ты, тебя нет рядом Честно, покорила меня лишь взглядом Вечно буду любить тебя всегда Только тебя, я только тебя Aýlan ýaňakly gözeller Seni haladym ozallam Tolkun örse ker şemallam Saçlaryň tary Akbike Jemalyň nur saçyp dursa Derýa çaýlar akar terse Zöhre Leýli şirin görse Haýrana galar Akbike Akbike Родная, Akbike söýýän Akbike кусочек рая Akbike Akja ýüzli, ak ýürekli, uzyn boýlaryň gerekmi? Gaşy ýaý kirpigiň okmy? Göýä bir peri Akbike. Aşyga ýazyk etme köýme, sen meni dertlere goýma. Maksady tanamok diýme, bolaý sen ýarym Akbike, Akbike. Родная, Akbike söýýän.